Bina ecmaîn werhamna ma'hum wahşurna minhum bi rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleýkum hormatly eziz möhterem musulman doganlar. Daşdan ýakyndan boýnumyza parz bolan juma namazyny uly jemagat bilen okaly diýip gelipdiris. Allah Taala her bir eten ädimimize günahlarymyzy bagyşlap, beýleki ädimlerimiz bilen derejelerimizi bekeltsin. Sogap niýetinde gelipdiris. Jumaň sogabyndan paýymyz bolup, kyýamat agyr gününde Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şapagatyna laýyk bendelerden etsin. Prezidentimizem jany sag, başy dik bolup, il bähbitli, ýurt ähmiýetli işleri rywaç bolsun. Jumanyň hormatyna özi razy bolan zady Özi razy bolan zada bizi ugrukdyryp, öňümize çykaryp, özi narazy zatlardan bizi aman saklasyn. Hop. Köpden bäri okumady diýdi, şoňa Magtymguly Pyragydan birje goşgyny okap, soň yzyny dowam ederis, Huda buýursa, inşallah, nesip etse. Bolmasa diýen goşgusy diýýär. Bolmasa. 90 dürli tagam bolsa gaşyňda, Ne lezzet içinde duz hem bolmasa. 90 dürli, ha? 90 dürli bolsa nahar, ha? Şwedskiý stol diýemi näme diýdi. 90 dürli naharyň bar öňüňde, ýöne duzy ýok hiç haýsynda. Ha? Ne bilersen ne iş bardyr başyňda, müşgil işdir Başda göz hem bolmasa. Allaha şükür gözümiz bar. Gözüň bolmasa, ha? Ey ýaman gynanyp ýörüne diýip, hemme zatdan nägile bolma. Göz barmy, işläp durmy diýe. Sen şükürüni et, göz barmy, işläp durmy, görýärmi? Aýak bar ýöremäge, el bar almaga, Hany bende saglyk şükrün kylmaga, Gulak bardyr eşideniň bilmäge, Kim düzeder dilde söz hem bolmasa. Ha? Aýak bar ýörse, el bar tutsa, ha? Saglyk şükrün etmeli diýe başga bir ýeriň, ha? Kuranda Şyfa diýen söz alty ýerde gelen eger-de ýalňyşmasam, alty ýerde şyfa diýen söz gelen Kuranyň içinde. Ýalňyşsam bagyşla görüň, ýöne alymlaryň aýdan gepi, he? Şifa diýen söz näme? Şifa. Şifasyny, şifasyny bersin diýer ahyr, he? Şifa diýen söz näme? He? Ana berekella. He? Lukmanyň bejergisinden soňky ýagdaýa şypa diýilýän eken. Şypa diýen o sagalyp gitmek diýen däl eken. Lukmanyň bejergisinden soňky ýagdaý. Hä? Bir kurs liçeniýe aldyň, hä? Bir 10 ampulmy, nämemi, hä? Gepiň gysgasy bir kurs liçeniýesini aldyň. Hä? Lukmanyň bejergisi boldy. Şonda eý, şondanam eý men sagaýmadym eý diýme diýýär. Seňki şypa. Şondanam galyp giden bir zat bolsa sende, eý eli üýtgürip ýörün şondam diýip, şondanam bir zat galyp giden bolsa, aňyrda geçjek zatlaryny geçirmän durmaklyk üçin eken. Aňyrda saňa başga bir keselle dörejek bolup dur. Şuny öňüni almaklyk üçin eken o. Bir başyňa bir müşgil iş geldi. Ey 90 göterimi aýrylda şu 10 göterimi aýrylanok diýip gysynma. Başga bir zatlaryň öňüni almak üçin bolupdy bu zatlar. Ýok ýerden jan berip ýetirdi nany, Köňül bossanynda biter imany. Adyň bende bolsa eýeňi tany, Gelip saňa ýüzbe-ýüz hem bolmasa. Hä? Bende bolsaň eýeňi tany diýe, ýanyňa gelip maňlaýyňa gelmese-de. Maňlaýa ine men seni Hudaýyň indi indi bugünden başla ahyr senem. Diýmese-de, hä? Kimiň ýanyna gelýär ahyr? Imtihan dünýäsi ahyr. Hı? Kysmatyň hak bilen ryskyň azlamaz. Söz bilenler bilen sözün gizlemez. Köňül joşa gelmez, dil hem sözlemez. Her ýürekde yşkdan köz hem bolmasa. Hälem rysgal diýen zat Allaň elinde. He? Bendeň elinde bolanda käbir adamlary öldürip goýberer dagy. He? Hälem Allaň elinde o. Şonuň üçin gysynyp oturma diýe. Oňsuna gysynma diýe. Rysgal Allaň elinde o. Ýöne bir düşünmeli ýerimiz rysgal diýen, rysk diýen halaldanam bar rysk, haramdanam bar rysk. Hezreti Ali kerremallahu wejhe bir güni bir metjidi barlamana barypdyr. Pygamberimiz buýrugy bilen bar şuny metjidi barlap gaýt, hem kemisini zadyny düzeltersiň diýen niýetde iberipdir. Hezreti Ali kerremallahu wejhe ýa metjide baryp, hawa atyndan düşse bir ýigit gelip atyny tutupdyr. Ýügenmi, nämemi? He? Hawa. Tutdy. Hezreti Aly waheý diýipdir, ýa ýigite seredip, bir hor geýinen, ýyrtykmaý, gepiň gysgasy garyplygy belli, miskin adam-da. Waheý diýip köňlünden geçiripdir. Indi köňlünden geçiren zady yzyndan aýdarys. Soň ol aty alyp giden baglamana. Soň Hezreti Aly keremallahu weçhe metjidiň içine girip, kemis-kümüsleri görüp, beýtmeli, eýtmeli diýip, ana gerek zatyňyzy bereris diýip, Beýtilmaldan alýaňyz aňyry bäri diýip çykypdyr. Indi aty getirmeli, aty getiripdirler. Üstünde eýeri ýok. Hezreti Aly hem münmän dur. Haw, çykdy indi gidibermese bu. Haw, bularam näme münmän dur diýip aýtyp bilmeýär. Haw, eý belkim atam demini alsyn diýip nemesini eýerini alyp goýandyrlar diýip bulam garaşyp dur. Belkim alyp goýandyrlar diýip, hä? Demini alsa, eýerem gatyrak baglasaň garyn neme diýedämi, hä? Ýok, hiç kimden neme ýok. Rugsat bolsa men gidibereýin diýipdir Hezret Ali. O jogap Allahdan diýipdirler. Ha. Bu eri başga ýere alyp goýduňyzmy diýipdi ahyry pahyr. Eri başga ýere alyp goýduňyzmy? Ha, eri bilen geldiňizmi diýipdir olam. A erisem gelip, belki o döwürlerde erisem bilenle bardyr da. Ha. Derrew tapa tap, bol, tizleş, bol tap. Her kim bir ýana ýüwrüp, gepiň gysgasy bazardan tapdyrlar muny. Bazarda eýer satyp oturan adam özüni eýerlenem satyp otyr. Iň soňunda başgaça üýtgeşik bir eýer hem du diýýär. Bärki eýerli hemmesi meňzeş biri-birine. Iň soňunda başgaça bir üýtgeşik eýer hem du diýýär. Pullaryny sorapdyrlar. Eý, on teňňe, 20 teňňe baryp baryp, ýaňkyny sorasa 5 teňňe diýýär. Bolmasa ýaňkynyň puly 500 teňňelik. 5 teňňe diýipdir. Haw, bu gymmatrak bolmaly dälmi ahyr, bu nemeräk görünýär bu diýse, bu meňki däl diýipdir. Meni hakym ýok muny gymmat satmana. Häzir 5 teňňe alyp galdym. Aglap-aglap men çörek ýagdaýym gyýyrrak diýip, şony satyp gitdim a biri diýipdir. Kişiň zady bolandan soň men ahyr maňa haram bolýar bu ahyr muny şondan köp satyp bilmen men diýipdir. Haýyş edenden soň aldym bolmasa göz ýaşyny görmesem almazdym diýipdir. Näçe? Bäşe satyp gitdi. Sypaty nähili? Şuň ýaly şuň ýaly adam wah eý diýipdir. Tanapdyrlar muny. Getirip derrew derrew getirip atyna eýerlep beripdirler. Hezreti Aly çekinip çekinip sorapdyr. Nirden tapdyňyz diýipdir. Ýalan geplese bolmasa bazardan getirdik diýipdir. Ho, bazardan nätip bu? E, biri satyp gitdir diýipdir. O satan adamyň sypaty nähili ka? Diýse, şöyle şöyle, he? Daýawmy, semizmi, uzynmy, hormy, gepiň gysgasy sypatyny aýtdylar. Wah-eý diýipdir. Näçeye satdy? Bäşe. Wah, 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 wah diýipdir. Rysgal, halalam rysgal, haramam rysgal diýipdir. Men şu gelen wagtymda, atymy alan wagtynda köňlümden geçiripdim. Häzir metjitden çyksam ýenem atymy getirip berse, şoňa bir 5 teňňe bereýin diýip köňlümden geçiripdim diýipdir. Säl gyssanypdyr diýipdir. Säl gyssanmadyk bolanda şu bäş teňňeni halaldan aljak eken-a diýipdir. Ana, rysgal halaldanam rysgal, haramdanam rysgal, ölçegli. Halal haramyna seretmän kişiniň haky bolsa hem urup alyp, ha? Başga ýere çykyp gidýän eken o. Ony inşallah indiki wagzlarymyzda aýdarmyz. O A'la suresiniň şonuň bir hekaýasy bar, Huda buýursa indikisinde aýdarys, Huda, Huda buýursa inşallah. Ýum gözüňi gysyp gezgin dişiňi, ýaza ýetseň unutmagyl gyşyňy. Töwekgel et, Taňra tabşyr işiňi, sabyr bilen biter tiz hem bolmasa. Açyk sabryň bolsa boldy. Derrew, derrew bitmeýär ýöne, ýöne tiz hem bolmasa biter inşallah nesip etse. Magtymguly hyýal düşüp özüme, köp tomaşa gelip geçer gözüme, eşiderler aýp etmesin sözüme, iller kimin sözüm uz hem bolmasa diýip Magtymguly Pyragy Hop. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dünýä gelişleri barada, ha? Dünýä gelişligi barada aýtyp başlapdyk. Indi hemme ýerini aýtmana güýjümiz ýetmez, hemme ýerini. Güýjümiz ýetdik ýerinden, güýjümiz ýetdik ýerinden aýdarys, nesip etse hem. Hemmeni bilen ýerini aýtman geçeris. Hemme bilýär ahy. Hemmeni bilen ýerini aýdyp otursak, taryh bolup gider, wagyz bolmaz, ha? Hop. Bugünkü okajak aýatymyz iki sany. Birinjisi ve men yuazim şairallahi fe inneha min takval kulub. Sadakallahul azim. Ýene biri inne şaneke huvel ebter. Hop. Ve men yuazzim şairallahi fe inneha min takval kulub Haç suresi 32-nji aýat. Haýsy bir adam Allanyň dininden bolan däp-dessurlary, nyşanlary ulaltsa, Ýenem okaýyn, ha? Haýsy bir adam Allaň dininden bolan, Allaň dininden bolan, başga bir aýatda Allaň dini İslam dini diýip, ha? Allaň dininden bolan däp-dessurlary ulaltsa, nyşanlary ulaltsa, hormatlasa manysy bar, sylasa, sarpa goýsa manysy bar eken. Ünüs etse şoňa Şo sylaşlygy kalbyny takwasyndandyr, ýagny Allaha bolan hormatyndandyr diýe. Allaha bolan hormatyndandyr şo däp-dessurlary sylap ýörmi? Ata-babadan gelýän däp-dessurlary. Hä? Allaha bolan hormatyndan, hä? Ana indi bizde pygamber ýaşy diýip bir berilýän toý hökmünde bolup giden sadakamyz barmy ýokmy? Ha? Pygamber ýaşy diýip. Ana. Ana näme boldy? Ve men yuazzim şairallah. Kimi ki Allah'ın dininden bolan bir däp-dessurlary ulaltsa, hormatlasa, sarpa goýsa, ha? Allah'a şükür hökümet derejesinde bolup duran zat ahyr o. Ha? Ondan çykdy. Biz etip ýören işimizem Kurany Kerime girdimi ýokmy? Girdi. Allaha şu min takval kulub fe inneha fe inneha min takval kulub Allaha bolan hormatyndandyr şo işler diýe. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem günlerden bir gün Käbeden çykyp gelişi Käbege o töwere o döwürlerde Käbege ýakyn ýerlerde diňe baý-baý, gurgun-gurgun adamlar oturan o müşrikler, butperezler abraýly-abraýly şu ýerde güni bilen şu ýerde oturyp oturyp gürrüň taşap etmäne iş ýok. Hawa. Pygamberimizem çykyp baryşy As ibn Wail lanetullah As ibn Wail diýen bir adam Pygamberimizni görüpdi, ýolgan ikisi ýolgandan soň obasy bir salamlaşaýypdyrlar. Pygamberimiz hem edepli. O gurgunmy, saglykmy, aňry bäri, ha? Salamlaşmak sünnet ahyr, ha? Kyýamat kaýym bolsa, kyýamat kaýym bolsa, adamlar diňe tananyna salam berer diýip hadys bar eken pygamberimizden. Kyýamat ýakyn gelipdirmi ýokmy? Kyýamat kaýym ýakyn gelse, adamlar diňe tananyna salam berer. Aý, häzir tanamadyk adamyňa salam berip gör. Hä? Ha, diýip bir tamasa bar mende bolmasa näme maňa salam berýär diýe. Ha, bir zat sorajak bu diýe. Ahaý diýip. Olsun, eý, kelle çaýkap gidäýýär. Gurgunmy zat diýse ýapyşjak. Ha? Gurgunmy zat diýse ýapyşjak, gorkup, gorkup ýit gidäýýär. Gepleşmesin bu, bir zat ildiräýmesin boýnuma diýip. Ha? Ha? Salamlaşdy Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen soraşdy edepden, gurgunmy saglykmy öýdäkiler çagalar diýip soraşdy. Pygamberimiz hem çykyp gitdi. Olam Käbäň içine Ýagny häzirki Mesjidül Haramyň nemesine hududyna girdi. O çäkine girdi. Özüni müşrikler oturan eken, muny görüp oturan ekenler. Osa olaram üstünden gülmek bilen bolupdyrlar. Ýöne gep bilen. Ha, kim bilen görüşdün? Dostuňmy? Dostuňmy? Diýipdir biri. Aňyrky bir, ýok bula garyndaş ola diýipdir aňyrkysy. Ýok garyndaş agyr bu garyndaşlar. Ey hawa hawa diýip aňyrky goş, ey daýysymy, ýegenlerdenmi, dogry dälmi? Diýip üstünden gülüp ýaňkyny. Aý diňe salamlaşyp goýmaly däl ekeniň, gujaklaşaýmaly ekeniň ahyr sen diýip. Güljekle pygamberimizi ýere düşürjekle ýaňkyny neme edip, üstünde masgaralap. Hawa, kim bilen salamlaşyp ýör? diýse, ýaňky läneti As ibn Wail, Äý, kim bilen salamlaşardym eý? Ebter bilen salamlaşdym diýipdir. Ebter bilen salamlaşdym. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni Kasym diýen ogluny ölen günleri eken. Kasym diýen oglunyň ölen günleri eken. Häli ýaňa ýakynda ölen. Şondan soň bulam Ebter diýdi. Ebter diýen yzy kesik. Yzynda haýry ýok. Mundan soň hiç kim muny haýyr bilen ýatlamaz. Ogly bolmasa muny ahyr kim ýatlar ahyr muny özi ölse gitdi soň diýen gep eken. Eý Äpter bilen salmaşdym da diýipdir. Şo bilen wagt geçdi Mehmet Utdin tuzhirul aýýam diýe. Araplarda şöyle söz bar Mehmet Utdin tuzhirul aýýam nämeni gizlesen gizle nämeni gowy edip gizleseň hem wagt açar ony diýe. Hä? Gün geçişligi bilen açylýar-da o. Baryp bary Pygamberimize bu gep ýetipdir. Pygamberimiz hem sallallahu aleyhi ve sellem muny eşidenden soň juda gamgyn bolupdyr. Eý, dogry aýdypdyr diýipdir. Dogrudan hem men ogul galmady. Indi yzymy kim tutjak? Çyramam öçse, e, dogrudan hem men ebter-de, näme etjek indi diýip, şondan soň gülenini gören adam ýok. Bir günü aradan biraz wagt geçip, öýle namazynda namazyny okap bolup, yzyna aýlanyp, tesbih sanap oturan wagtynda Pygamber irkilen ýaly bolup gitipdir. Yzyndan gülümjiräpdir. Gülümjiräpdir yzyndan. Birazçyk dişi görüner ýaly edipdir. Namaz gutarandan soň hemme hemme sorap bilmeýär. Hezreti Omar sorapdyr. Ýa Rasulallah bize öwrenmedik zadymyzy bize bir tanyş bolmadyk zat o öňe bu tesbihiň içinde ýylgyrmazdyňyz bizi gözümiz üýtgeşik bir zady gördi diýipdir. Indi edepli da o. Näme üçin güldüň diýmeýär da o. Ýaşuly ahyr o. O bizim bizim gözümiz bir başga bir zady gördi diýipdir. Düşünikli ahyr o. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, häzir bir sura düşdi. Şuňa Allah Taala meni köňlümi almak üçin aýtdymy? Men bilmedim, ýöne Allah Taala meni begendirdi diýipdir. Indi hemmesini aýdyp oturmaýyn, hemmesini özüňiz bilýäňiz. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Inna a'taýnakel kewser. Kurany Kerimiň hemme ýeri. Kurany Kerimde düşen aýatlar düşüşi bir adama has bolsa-da, düşüşi bir adama has bolsa-da, hä? Meselem, Inna a'taýnake pygamberimize aýdylyp duran bolsa-da, Tebbet ýeda Ebi Lehebin we teb diýip Ebu Lehebe aýdylan bolsa-da, hä, düşüşi, düşüşi, nüzüli has birine bolsa-da, hükmi hemme üçin. Şeýlemi ahyr? Hükmi hemmeye degişli şu zat. Şu zat hemmeye degişli. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem muny diri wagtynda inna a'taynake Eý Muhammed saňa köp gowulyklaryny berdik. Köp gowulyk. Kewser diýen haýrun kesir manysynda tefsirlerde gelipdir. Haýrun kesir. Köp gowulyklar. Bu sanar ýaly däl, sanap bolmaz diýe başga bir aýatda. La tuhsuha, la tahsuha, sanap bolmaz ony diýe, sanajak bolsaň. Ony sanajak bolsaň, sanap aňyrsyny ýetip bolmaz diýe. Eldegi barmaklaram gutarar, aýakdagam gutarar, sanap bolmaz aňyrsyny diýe. Ha, ýaňa, ýaňa aýtdy ahyr, ýaňa aýtdy. El berdi tutmaga, aýak berdi götermäne. Hä? Dil, göz, gulak haýsy birini sanajak? Hemme ýeriň gerek. Hä, hemme ýeriň gerek. Bir adamda bir ýeri kesellese, eý, keseliňe gowusy ýok-da, şu zat-a ýaman erbet eken diýýär. Hä? Bir dişi agyraýsyn, hä? Ana, O saglykdan başga, saglykdan başga özüňe ýaraşa döwlet berdi. Özüňe ýaraşa aýal berdi. Perzent berdi özüňe ýaraşa käbirlerde o ýok. Gepiň gysgasy saňa köp zatlary berdik bu dünýädegi, ha, zatlar aňyrda, ha, şapaat, howzy köwser. Ahyretdäki gowulyklaryň içinde Howzy Köwserem bar. Ana Howzy Köwser nätseňem aýdylýar. Inna a'taýnakel köwser. Saňa köp gowulyklary berdik. Fe. Indi sen etmeli işiň fe. Indi sen nätmeli? Hakyny tölemeli. Indi sen şulary tölemeli. Bir aýagyň işlemän galsa, bir eliň işlemän galsa, dünýäni puluny berdimäne razy. Dünýäni puluny bermäne razy. Ýöne men saňa mugtuna berdim diýe. Fesalli. Indi sen etmeli işiň Hudaýyňy tanap şuňa bir eňil diýe. Ýöne yzyndan wenher gelip dur. Wenher Gurbanlygyňy çal diýeni, gurbanlygyňy çal, namazyňy oka-da gurbanlygyňy çal diýse, haýyt namazy gelip çykdy mundan, he? Namazyňy oka-da gurbanlygyňy çal diýse. Indi käbir alymlar şu ýerde wenher sözüni, wenher sözüni kes diýip, kes diýip many beripdiler, kes. Öö köpden bäri kesmeli zadyň bar sen kes indi bolar şu ýeter şu. Indi ýeter şu wagty ýetdi. Ine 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 ertir eder e, şu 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 oglum bir toý bar şunam bir edip alaýyn bir neme edeýin. Osun neme ederin. Ha? Şu oglum toýundan bir bir gowja neme edeýin, osun neme ederin diýip ýören bardyr. Ha? Şu agtygyň toýunda bir soňky gezek bir ýygnap, bir neme edeýin, soň neme ederin. Sen kes diýe, kes. Kes indi ahyr. Inne şäniýeke huwel ebter. Seniň duşmanyňy özüdir yzy kesik. Eý Muhammet sen gysynma. Saňa duşmançylyk etip ýören, saňa şu gepi aýdan adamyň özüni yzy kesik. Bolmasa şonuň şonça ogly bardy. Yzy haýyrdan kesik. Hiç kim gowulyk bilen ýatlamaz ony. Diňe ýatlasam erbetlik bilen ýatlarlar. Hä? Seni ogluň bolmasa-da ta kyýamete çenli hemme seni ýatlar gowulyk bilen. El ulama werasatul enbiya diýe Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem alymlar Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň magnawi mirasdüşerleridir diýe. Pygamberimizi miras düşen perzentleri köp. Kyýamete çenli. Ana. Indi ine şu ýerden inne şaneke huwel ebterden ha? Pygamberimizi ýamanlap, pygamberimiz ýamanlap ebter diýdi. Pygamberimiz ýamanlap ebter diýdi. O eger-de kimde kim ve men yuazzim şairallah Ve men yuazzim şairallah. Kimde kim Pygamberimizi beýgeltýän zatlary aýtsa, Pygamberimizi Allah Taalanyň özi beýgeltip dur. Ey Muhammed sen gysynma, seniň yzyň kesilmez diýdi. Seni hemme hormatlap, gowy zatlar bilen ýatlarlar diýdi. Özüm olaryň köňlüne salaryn, ola gowy zat bilen ýatlarlar diýdi. Pygamberimizi kimde kim gowy zat bilen ýatlasa, Pygamberimizi özünden özi dostuna öwrülýär. Ana, inşallah bizem elimizden geldiginden Pygamberimizi ýatlasak bolup ýörüs. Pygamberimizi ýatlajak bolup ýörüs. Ana, geçeni galan ýerimizden Ana, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünýä gelenden soň köp zatlar boldy ahyr, ha? Näçe ýyllap ýanyp duran otlar, näçe ýyllap ýanyp duran otlar, o otlaryň, ýa otperezleriň otlary ýörite özüne adam alyp goýup işe, ýörite adam alyp goýup, başga adamlara berilýän aýlykdan 10 esse köpüni berip, şu ýerde ot sönmeli däl, hiç sönmeli däl diýip, olam Bir ýerlerden odun tapyp, gurutyp goýup, säl neme degenden ýanyp gitsin, köpräk ýansyn, gepiň gysgasy, hemme zatlaryny taýýarlap goýsa-da, öçdi şu otla. Otla öçdi, butla özünden özi ýykyldy, he? Ulakan-ulakan saraý gitdi. He? Ulakan-ulakan saraý ýykylyp gitdi, özünden özi. Göl gurady, ulakan bir köl gurady. Gurap giden Köl täzelden suwdan doldy. Ylaýym biziň aralymyzam dolgaý. Gurak giden köl suwdan doldy özünden özi Allahyň emri-de. Hä? Pygamberimiz hormatyna bolupdy bu zatlaryň hemmesi. Ana indi Pygamberimiz dogulandan buşluk diýen zat bar dämi? Öňli armiýadan gelse buşlaýardylar. Hä? Indi häzir galyp gitdi o. Hä? Armiýadan geldi diýip derrew 5 manat 10 manat alyp, eger-de maşynda getiräýseň bir goýnuňam bardy. Hä? Bu aeroportdanmy, wokzaldanmy tutup getiräýseň eger-de, hä? Buşluk o. Hı? Ýegeniň boldy diýip, Ýegeniň boldy diýip, Abu Lähebe buşlapdyrlar. Abu Lähebe buşlapdyrlar. Ýegeniň boldy diýip, Abdullahyň ogly boldy diýip. Olam Süweýbe diýen aýal Abu Lähebiň gyrnagy eken, çorasy eken. Begenjine şo çorany azat edipdir. Eý bar sen bugünden başlap azat diýipdir. Begenjine. Indi Abu Lehebni hemmemizem bilýäs, ha? Abu Leheb hakynda Kuranda aýat bar ahyr. Pygamberimize şu ança azar beren üçin, ha? Şu Abu Leheb doglan wagtynda şu begenjinden Süweýbe diýen özüni gyrnagyny azat edeni üçin her duşenbe güni, her birinji gün dozahyň içinde şony azaryny azaltýan, kemeltýän ekenler. Iki barmagyny, iki barmagynyň arasyndan suw gelýän eken. Birazjyk suw içip alýan eken. Iki, iki barmagyň arasynda suw gelýän eken, biraz suw içip alýan eken. Şu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni dogulanyna begeneni üçin özü bir putperez, kafir adam. Indi bir mömin adam, musulman adam he? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetlerine begense, bir ýitip giden sünnetini dikeltse, bir ýitip giden sünnet dikeltse, Peygamberimiz sünnetlerine eýerse, he? Peygamberin sünnetine eýerse, Allah'ın ibadeti şu, Allah'ın gullugy şu. Cennetine girizip. hemme günalaryny geçse, hemme dowzahyndan azat etse ne ajap. Bir Abu Lehebi dowzahda ýeňil edýän bolsa azaryny pygamberimize eýerse, pygamberimiziň sünnetine begense, dowzahdan alyp goýsa ne ajap. Ana şu Süweýbe diýen ana azat boldy pygamberimizi hormatyna azat bolandan soň ýanyndan gidesi gelmedi. Ana Süweýbe pygamberimizi emizen aýallardan biri eken. Käbir riwaýatlarda Halime enemiz 3 gün diýipdir, Süweýbe 7 gün emizdi diýipdir. Ana, indi bular şu ýerde durup dursun, Beni Sa'd kabilesinden, kabile diýip gelipdir kitapda. Hawa. Ikinji tom 277-nji sahypa. Hawa. Rabguzini açsaňyz, Miras kitapyndan, ha, öňem aýtdym, gowy kitap, alyp okasaňyz, Huda buýursa. Hawa. Beni Sa'd kabilesinden, Beni Sa'd Züeýb tiresinden, hawa, Şu ýerdeki aýallar Mekgedäki çagalary emzirip pul tapýan ekenler. Mekgäniň däbi şäherde öz çagalaryny emzirmeýän ekenler. Bir obada neme etsin diýip, bir obada ulalsyn, obada bir emzirip hem howasy başgaça Mekgäniň içi dymyk eken o döwürle, hem isitme keseli bar eken. Mekgede köp yssy bolandan soň tomusy dym gyn geçýän eken. Şoň üçin obada ulalsa başgaça bolýar diýip. Indi nätseňem, hä? Ýaňam aýtdyk, obaň adamy nätseň edepliräk bolýar aga, şeýle dälmi? Nätseňem obaň adamy bilen şäheriň adamy tapawuty bar. Indi oba bar, öňüňe çykan çaga salam berýär. Berýärmi ýokmy? Oba barsaň, o aşak tarapa gitseň, hut soraşsaň bu ýerinden galyp, ha? Bärde biri soraşanda ýerinden galaýsa, nätdi bu diýe. Edep, edep, edep babatda. Bu edepliräk bolsun diýip, ha, edepliräk bolsun diýip obada bakdyrýan ekenler çagalaryny. Beni Saad kabilesinden Aý Allah indi hem birini aýdyp oturmaly. Helime enemiz hakynda aýtjak bolýas, Helime diýip. Hawa. Helime bintu Abdullah ibn Zübeýr. Ana Züeýb diýibem nemesi bar eken. Ana aýalla maslahatlaşypdyr. Nemeye gitmeli wagtymyzam geldi. Gidaýaly diýip. Hawa. Bulam täze dogan çagasy bar. Hawa, göksünde süýti bar. Boldy gidaýaly diýip, bulam goşulypdyr. Hawa, adamsy bilen bile Mekgeýe ýola çykypdyrlar. Bu pahyrlaryň ýaşaýşy dym gyn eken. Şu pygamberimiz doglan ýyly bir ýagyşam kemrak ýagypdyr. Hawa. Ýerdenem ot ýok. Ne mal karasy, ne eşek düýesi, hemmesi hor. Ot bolmandan soň, he? O döwürde ne künjara şorha ýok. He? Ot bolmandan soň hor, pahyrlar şu hor eşegini derisi süňküne ýapyşyp ýatan eşegi münüp ýola düşüpdir. Ýanynda düýesem bar. Olam zordan pahyr. Bir halta süňk-de. Zordan ýolda iterip, käwagt ýöremeýär diýe eşek. Iterýärlerdi pahyry. Hawa, elinde taýak, taýak bilen sançyp alýar diýe. Ýa, zordan zordan gepiň gysgasy, ýolda aňyrkylar garaşyp durýar diýe bulara, e, boluň, boluň ahyr diýip, iki gezek garaşypdyrlar aňyrkylar, soň e, indi özüňizden görüň diýip gidip galypdyrlar. Allaň emri da bu, ha? Aňyrkylar baryp gurgun-gurgun, abraýly-abraýly çagalaryny alypdyrlar. Bu pahyr ikisi o elinde Abdulla diýen oglan bar, emizikli ogly. Üç bolup barypdyrlar, giç galyp. O daşarda durup galypdyr. Neme? Abu Käbeşe Haris eken nemeniň ady, äriniň ady Haris, Helime enemiziň äriniň ady Haris. Ýöne lakaby bar eken, Abul Käbeşe diýip. Goç diýen, goç. Goçuň dädesi diýip. Lakamy bar eken. Ana, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň üstünden masgara edip güljek bolup, Pygamberimiz wagyz aýdyp başlasa, indi ulalandan soň, wagyz aýdyp başlasa, ýa müşrikler Pygamberimiz üstünden güljek bolup, ana goçuň oglam gepläp ugrady diýip. Pygamberimiz üstünden masgara edip gülýän eken, ana goçuň oglam gepläp ugrady diýip. Ana Halime enemiziň äri Harysyň hakynda aýdylýan gürrüň eken-de bu. Ana, bu ikisi galyp gitdik, baryp içeri girip sorap ugrapdyr, nirde şu neme barmy bir men şu alyp gidäýjekdim, terbiýeläýjekdim bir bir ogluňyz barmy, gyzyňyz barmy diýip. Ýok. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem menzilini beripdirler. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem menzilini beripdirler. Abdülmuttalip öňüne çykypdyr. Hawa, hawa mende bar bir ýetimim bar diýipdir. Eee diýipdir, ýetim bolsa diýip içinden, ýetim bolsa özüm zordan günüm görüp ýörün, bu ýetimden ahyr. Bula peýdalanmak üçin edýär ahyr. Bu ýetimi alsam, mundan näme peýda bar maňa? Eý, muny bakyp bilmesem, günäkär bolsam, keselletip goýsam diýip, e bolýa ýa şony bir bir adamym bilen maslahatlaşaýyn diýipdir. E şoňa çenli başga ýerden hem bir gözlärin diýip gitipdir. Bu ýerden sorapdyr, bu ýerden sorapdyr, ýok. Baryp ärine aýtdy, şo şondan başga bir ýetimden başga ýok diýipdir. Bar tizleş diýipdir, belki bereket şondadyr diýipdir. Haris, belki bereket şondadyr diýipdir. Tizleş diýipdir. Gelipdi Abdulmuttalibiň ýanyna, men razy diýip, olam begenip gitipdir pahyr. Bak, meniň ýetimimem eýe çykýan tapyldy diýip, eltipdir Emine enemiziň öýüne. Emine enemizem gapyny açan bir owadan gelin açypdyr. Hawa. Içeri girse bir is diýe, o bir atyr sepilen bir is, äý, baý, baý diýip. Ana, Wagtymyzam bolup galdy. Ana, gepiň gysgasy, ana Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikije minut wagtyňyzy ogurlaýyn, he? Pygamberimiz gaty görmesin, wagtymyz alýar, hemişe geçirip okaýar. Nähili adama diýen, diýenem bar içiňizde da indi nätjek indi. Hawa. Ana Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni görenden aşyk boldy durdy. Bir ak bizde oralan, üstündenem bir ýaşyl, ýaşyl mata taşlap goýupdyrlar. Görenden bir aşyk boldy durly. Hemme zadyň çagasy ýakymly adama. Hemme zadyň, hemme zadyň çagasy. Haýwanyňky bolsadam, he? Adamyňky hut. Çaga näme üçin ýakymly? Allaha ýakyn. He? Allaha ýakyn. Külli mewlidin ýuledu fi fitratil islam. Hemme çaga musurman bolup dogulýar, Allaha ýakyn bolup dogulýar. Soň ulalandan soň enesine, atasyna, terbiýesine garap üýtgeýär o çaga. Alla diýer ahyr her her iňňe iňňe diýende Alla diýer ahyr o. Hä? Olam pygamber bolsa. Owadanmy owadan. Aşyk bolupdyr. Şu ne ederini bilmän elini alypdyr-da derrew pahyryň sag göksü kör eken. Süýt umuman gelmeýän eken. Näçegini bilmen, mes bolup gidende sag köksüni beripdir muňa. Ewe ugrapdyr. Özünden gulk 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 süýt geldi bardy. Eý, munda süýt ýok-da diýip bäri geçirse, ýok, emmendir. Kişiň haky ahyr. Kişiň haky ondan aňyrky emmeli ahyr. Bilýän o pygamber ahyr o. Aňyrky emmeli ahyr ony. Pygamber o. Täze dogalan bolsam bilýär. Eý, agyňky o, oňa degme diýip. Başgaňky o. Ana, Mundan emdi, ýene muňa saldy, emdi süýt dolup gitdi, haýran, o, munda bir zat bar munda diýip. Gepiň gysgasy çykyp barýar. Indi aýtjak ýerim aýdaýyn. Indi çykyp barýar, haýyş senden ýetim diýme, şola näçe berse bererin menem şony diýse, Abdulmuttalip aýtdy, şolardan köp bererin diýipdim, ýetimlikini bildirme şony diýipdir. Çykjak wagtynda ýa pahyr Helime enemiz Bir haýyşym bardy diýipdir. Emine enemize bir haýyşym bar diýipdir. Hawa. Şu çagaňyza sep goýan bir atyryňyzdan bir açyk berip goýberseň diýipdir. Çagaňa sepip goýan bu atyrdan bir açyk berip goýberseň diýipdir. Obaň aýaly oň ýaly is iskak görmedik. Şondan diýipdir, menem obama baranda bir ýerime bir ýerime çalyp goýsam diýipdir, bir abraýly bolardymmy ýa diýipdir. Emine enemiz aýtdy, men hiç zat çalmaýan oňa diýipdir. Özüni isi şo diýipdir. Ýanynda ýörseň senem isli bolarsyň diýipdir. Ana, pygamber isli bolsa, sünnetinde is barmy ýokmy? Pygamberiň sünnetinde is barmy? Bar. Haýsy bir adam sünneti ýerine ýetirse, hulkunda, häsiýetinde şuň ýaly atyr isi bolar. Pygamberiň sünnetini ýerine ýetirse, hulkunda, häsiýetinde islam isi bolar. Adamlar bäh diýip, hä? Uly adam bolsa bäh şuň ýaly ogluň bolsady diýip, ýaş juwan gyzlar bolsa äriň şuň ýaly bolsady diýip, hä? Ana, Ylaýym Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetini ýerine ýetirip, Hul-häsiýetimde şuň ýaly işle bolmak barçamyza nesip etsin. Şu jumaň hormatyna, jumaň hormatyna kimde nähili dileg bolsa ýaňy soradylar sapara gidip bar, barýanlar bar eken, keseller bar eken, kesellere şypa. Sapara gitjekler saparyndan sag-aman dolanyp gelsin. Dertlilere dawany bersin. Kimniň müşgil, ýaňy aýtda, müşgil muşakgat işi bolsa Allatagala özi dogrulasyn. Karzy barlany Allatagala gutultyrgaý. Jumanyň hormatyna. Hawa. Kimde kim köňlünde näme islegi bolsa öýünden bir zat sorap goýberen bolsalar, öýdäkiler bir sebeplere göre gelip bilmän galan, öýdäkiler bir zat sorap goýberen bolsa, barsaň biziň üçinem bir dileg edeweri diýen bolsa, şu öýdäki galanlaryňam dilegini şu uly jemaatyň hormatyna Allaň özi bergeý. Hiç haçan nätsemka diýen sözi aýtdyrmagaý hiç haýsymyza. Bu zatlara sebep bolup duran Prezidentimiziň başy dik bolup, jany sag bolup, il bähbitli, ýurt ähmiýetli işleri hemişe rowaç bolsun! Türkmenistanymyzy baýdaky köp ýurtlarda köp wagtlap pasyrdap dursun! Özünden gaýry mätäç etmesin! Hemişe hemişe özüne laýyk gul bolup, pygamberimize laýyk ummat bolmak bize nesip eylesin. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Hany, Hajy agala bir dileg bolsun. Hany. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah rabbil alemin. Kur'an hiç de vallahi Allah Teala'm periyadıyla kabul etsin. Allahümme salli ala Muhammed ala Ali Muhammed kema salli ala.